Libas vilayet häkimetlerinin topanyň netijeleri yok etmektäki hereketsizligi we Rodagul Baltaýewa kömek etmekden ýüze gurmak barada maglumat ýaýradylandan soň Türkmenabad şäheriniň wekilleri Rodagul Baltaýewaň göwreli gelini we ogluny haýwat atyp başlady. Şäher häkimliğiniň guruluşyk materiallary üçinçilik bölüminiň müdiri Serdar Baltaýewanyň ogly wagtlaýyn 6 aýlyk katelinde işläp, ujipsizce aýlyň hasabyna öz ýaşaýan jaýyny özi dikeldip bilerdi we etmeli eken diýip haýwat atdy. Haýwat bilen sesine bat berip gıýgyryp, "Seniň äriň çilim çekýändir. Seniň äriň nasatýandyr. Etmeýänem bolsa çilim çekip nasatýandygyny gerek bolsa suwuz eder" diýdi. Hökmürawan wezipeli emeldarlar gün boşlaryny ýerine ýetirmegiň ýerine adam hukuklaryny goraýjylara kömek sorap yüz tutýanlaryň maşgalasyny gorkuzýarlar. Haramda berdi Muhammedowyň diktatorlyk sistemasy aslynda gün güýçlüňki gowurgo diýişliňki siýasaty öňe sürülýär. Sebäbi dokun açdan habary ýok diýilende. Hit him with the low kick. Hey.